Mehribanlar, bizim ömrümüzün gymmatlygy we bedegi baglalarymyz. Baglalarymyzyň göwünü tapmak bolsa, hem bize lezzet berýän, hem de biziň aýratyn borjumyz bolup durýar. Şu sebäpden hem Sultan Keats elmydama siziň baglalaryňyzyň göwün söýjek ýeri bolar. Ine şeýle görnüşli hünärmenler bu ýerde edil öz şagalary ýaly ýokary derejede derejäler we ýokary derejede gözgulak bolýarlar. Haçanla siz Sultan Loftyň zatly tagamlarynyň lezzetlerinden ganýan bir sotlan var. Sultan Keats'da siziň baglalaryňyz özüni erteklerdäki ýaldyr. Bu ýerde alyp barýan işler dogrusynda, taýarlanýan tagamlar dogrusynda we baglalanmadan bu ýerde nämeler bilen güýmenip bilýärligi hakynda ýöreýte videomyzda tomaşa etmäge başladyk. Bu ýerde beýle bir attraksionlardan daşgary hem şunun ýaly kiçirek, elbetde oýnawaçlar dükany size garaşýar. Ýagny çağılaňyr gelen pursadyny bular duýdansyz ýagdaýda meselem sürprizmi, ýa bolmasa bilemok mektepde alan bäşlik üçin sowgatçykmy, muman göwün söýen oýunjagyny Şimşek McQueen'den başlap Spider-Man'a şerli, ýa gyrlanmada Elza Barbie hem de muman bardyr. Mehribanlar, biz görmek dileýän şu ýerde şeýle tehnologiýalaryň, technikalaryň döwrewaplygyna we hakykatdan hem kiliniň ýokary derejede degine edil özüňde biziň çağlygymyzda ýadyňyza düşýän bir zatlar arzudy. Dogry, ene şunun ýaly virtual görnüşde virtual hakykata siňmek ýa çağa kakır şunun ýaly awtomobil hakykatdan janly hereket edip duran ýaly burda başdan geçirmek biziň üçin bir ýetmez zat ýaly arzu ýaly we daşary ýurtlarda bazat ýaly görnýärdi. Öyle gahryman arkadamyzyň arkadan gahryman serdarymyzyň telekeşileri döredip beren şertlerin mümkinçiliklerini esasynda biziň türkmen telekeşilerimiz şeýle bagtyar çağalygy biziň çağalymyzda peşkeş berýär. Bu ene islenlik ýurdumyzyň çağalary şunun ýaly isle paýtatynda şuwatda ýaşaýan bolsun, isle mehman bolsun özüni synap bilerler. Ýekece aýratyn berýän welýän maslahat hem açan paýtatynda şuwatda gelen wagtyňyz Garry Kulif köçetine gelip öz çağalaňyzy şeýle degenip bir ömrüne ýatdan çykmajak duýgulary ýadyna goýmagyňyzy sizden haýyş edýär, çünki çağalar elbette bu hakykatdan hem münasipdir. Mehribanlar, elbette biziň bala çağalarymyz göwüne çyp diň jalyp oýnap ýören pursatlary gelin biziň datly lezzetlerimize gelelim. Elbette Sultan restorany şäheriň bir näçe günjeklerini, bir näçe nokatlary bilen öz datly tagamlary bilen halka özüni aldyrmagy we süýdirmegi başaran lezzet we restoran. Esasanam şunun ýaly bu restoranyna gün saýyn täze menü köpelýär we elmydama ütköşük tagamlar goşulýar. Ene şol tagamlaryň biri hem tyrleşiňiz ýaly şu türkmen datly işlekler bolup durýar. İşlekliň islenlik zat bilen düýe çaly bolsun, ýene bir zat bolsun, gapdalyna meselem garyp lezzetinden ganyp bolýar. Ýöne bugün biz şunun ýaly döwrewap kapitan atly ýerite kokteyl mahitan saýladyk. Şunun ýaly görnüşli bir näçe içkiler kentede garaşy. Elbetde biziň işte açarmyz bolsa köpleriň söýýän we köpleriň tanaýan işte açar bolsa gerek. Mehribanlar, Sultan restoranynyň asorsu Sultan Loftyň her bir günjegi aýratyn atmosfera eýär. Her aýratyn atmosferada da aýratyn tagamyň, aýratyn bir aşgananyň medeniýetini, lezzetini görüp bolýar. Umumanlykda aýdylmazda, häzirki wagtda biziň öňümizde ýörite şefden, ýagny baş aşpezimizden gelen öz bir reseptine laýyklykda ýörite sır hökmünde saklanylýan tagamdyr. Bu tagamy siz islenlik wagt gelip edil şu görnüşde şefden, ýani şef powrdan bir de şeýle tagam berek diýseňiz, şunuň ýaly görnüşde taýýarlap bererler. Bu ýerde biz ören ýokary derejeli saýlanyp alynan eti, et böleklerini umman steak görýär we gapdanyndan bir näçe garnirler goşulýar. Mumanlykda bellemeli zadymyz mehribanlar, siz bu ýerde her aýratyn medeniýetiň, her aýratyn aşgananyň öz bir
hayratyllıklaryna aralaşyp bilersiňiz we mundan meýläkem elmi dama öz ýakynlaňyzy şunuň ýaly aşgana bilen begenler bilersiňiz.